Assalamu alaykum do'g'onlar va qardoshlar. Mening adım Berdibekmenov, mening 34 yaşımda. Tamolim edin основатели. İnşallah 2013'ten beri sevda işlerine meşgullanyan. Şumada çenni topadin SNG'de oldum. Allah'a canı şükür adım tanıttım. Şu 2018'de Forbes'ta birazcık Orson Forbes'unda adım belli geçildi. Yaş telekeçiler deyip yönü olar Orsik geçtiler. Yönü men Orsal Türkmen, Xudoga şükür. Oğlanlar ve gıylar şul video täze sesimi görküdeyn deyip size yadaynydım. Berdibekmenov'un durmuşu barada YouTube'da hemme videoları görüp bilersiniz. Näyle kynçylyklar geçti, näyle agry günler geçti. Menem siz ýazjak ullokan bir arzuwum bady, kiçirak sumkam bilen Moskva gelipdim, hiç sadım yoktu. Egerde biri doğun kömek etti, garnaş kömek etti, ya planet diyen varsa ol yalan görürüngler. Şoň üçin doğanlar we gardaşlar, Berdibekmenov 34 yaşımda öýlenen gelinim Türkmenistandan Rossiýaga graždanstwoly. Çağamyz intak yok, ýöne uğruna inşallah. Yine näme görürünglerin. Aslında şu video şol sesimiň täzen gelip gelenne begenmek üçin ýazýan şu ýazan ýazýan. Käbir sözlem orsugul köp gürläşem soň aksentim ýitirdim. Başlarsyňyz janyňyz sag bolsun. Köp türkmenlere, Moskwa gelen türkmenlere özüm kömek edýän, arasynda iş ýasalýan, iş berýän, ýagdaý ýoklara biledin alyp berýän. Saglyň bilen çepelin görmesin diýä ýöne şonda da näme bolsa da türkmen doganjyklymda näme bolsa da kömek etjek bolýan elimden gelen. Janyňyz sag bolsun. Täze sesimi gutlap bilersiňiz. Hemmeňe de köp sag bolun, köpüňiz doga dilek edipdiňiz. Allah jany hemmeňizden razy bolsun. Biriňiz ederiňiz muň bolup gaýsyn. Birine doga dilek etseňiz size 10 eseden dile doga ederin inşallah. Sag bolun. Türkmenistan'ın 18. orta mektebi oturdum Aşgabat'tan. Orta mektepte, onun orta mektep oluşunu biz 91. yıllar, men 91. yılda doğran, birinci olup 10 yıllığa düştük, biz birinci. 90. yıllar 9 klas oturup, konkretno, короче, им повезло, biz olsa 10 yıllığa düştük. Şimdi şundan yanında 10 yıllığa düştük. Şimdi 10 yıllıktan sonra orta mekteplerde vals oynalýar adaşlarda bilýärmi? Nanaň daro 40 sanak para, men 41-nji maňa gyzy ýok daro. Jaraň ýanman ol pökküje Natasha da bady, şolam mara ýok diýär daro maňa. Şumat oturup pikir edýän, paşty mektep oturumma 2018-de mektep oturduk, paşty aýdary 20 ýyl bolup gelýär da. Diyecek bolan adım şamakal katı vals oynatım ýatda. Ýöne birja gydam tapylmatda. Birja gyd. Aza pökküje Nataşaňam ýok diýen boldy. Indi araňda bir-ikide şuňalçyk olanjyklar bardyr. Gynanmaň olanjyklar. Ýaş olanjyklar mektepde okuyanlar. Meselem Maraljan ya Telbijan etmese sana 10 yıldan sonra görkedersiniz kimligini. Şoň üçin şu bijan şu Maraljan'a, Telbijan'a ya pökküje Natasha ugladım. Berdibekmenov şumat özüm tutup turup baýapdyr ne. Köp Natasha bilen tans oynasa bolýar eken. Şonda belki özüňe motivasiýa alardyr. Janyňyz sag bolsun, görüşüňiz bolsun. Olanjyklar ýene bir edamaýan. Hiç açan gyzy paglama.